gün bir maddasını okasanız hem size yetik. Full aydınlanasız. Bana patronum siz açlık sınırında mı yaşıyorsunuz diye sordu. Çok utandım. Al sana primer. Hemen bize hem sordular. Hem bize hem bize aydamana şu çar Maskara tam bize veremez vatandaşlar. Bize mecbur geldik. Bize mecbur beçelerimizin karnı doysun deyip işletimiz. Mecbur kalanımız için ayrı yurdumuzdan. Heç kiməm keyfindən gəlib burada bakıcılık edəsi gəlmidi ya da temizlik edəsi gəlmidi ya da ne bileyim garson bolası gəlmidi, çoban bolası gəlmidi. Nimə Türkmenistan'da mal yok mu? Türkmenistan'da öyüşü yok mu? Borka yok mu? Adamlar öz, öz öyünün uborkasını etsinlər. Həmmə zat gül ala günlük bolsa öz bəçələrinə hmm, eğitim versinlər. Öz bəçələrinə qarasınlar, naxar bişirsinlər. Həmmə zat gül tək bolsa. Gel tuttular çepekçiler yavaş yavaş. Gelinler yazınlar ey. Sizler, sizler yazsanızlar ben Xuday bar настроением götürülədi. Serdar aka, ene cenap oturmalıptır Şvesiyadan. Kandı yaxşı değil mi? Bir bəyəni gittim, bir bəyəni gittim, bir bəyəni gittim. Allah cana şükürler olsun. Хорошо, что sizin izinize düşüp Polşalara gelmepti. Хорошо, что siz bilen kalmaptı. Хорошо, что narda Şvesiya Farhat'tan haber yok mu? Farhat'tan yok vatandaşlar. Haber alıp onu diye Türkmenistan'dan. Maalesef. İnşallah yaxşıdır Farhat. Farhad'ın kitabını kapattılar. Nereden bilesiz kitabını kapattılar? Oy Barbara teşekkür ederim. Çok sağ ol. Indi beyan utsam Yusuf La dedi. Başka birisi. Оказывается, bilesmi? Arkadag bolmasa Türkmenistan bolmajagy eken. Düşündüňiz? Ya işte Bilem bir ha, kere ine şu soraga jogap berseňiz näme? Artistlerimiz günä. Yalakalyk Hormatly şunlar yalakalyk edip günüň öne. Bäriniň artistler nähili ikiye bölünýär. Biziňkileriň hemmesi ýalaka. Geçen ýyl pagta ýygmana çykdy artistlerimiziň hemmesi, aýdymçylarymyzyň. Ýalakalykdan ýa geçinip bilenoklar ýa. Seret neme. Ýaňy men Lebaplylar, Daşoguzlylar diýdim. Hämi? Indi şörik biri gelip gürledi. Aksent şo taraplaňky-da. Ne Dogan. Maram däl ýa Ahalam däl ýa bolmasa Aşgabadam däl. Daşoguz ýa Lebap bolmaly diýdim-de. Onsoň birem gelip gaty görýär menden. Sen diýär Lebaply diýdiň diýär. E, jan dogan, Sen Lebaply, Maryly, Aşgabatly, Balkanly ýa ýene bir ýeriň. Sen-ä o zatlary aýyr ortadan. Sen öz çöregiňi alyp bileňok-a. Sen sen namysyňy gorap bileňok. Sen çöregiňi alyp Agam dur bileňok. bir bir diňle. Ýok. Dur bir bir dagam. Soňuny diňle. Sözümiň soňuny diňle. Çöregiňi alyp bileňok. Seni adam ýerine goýman Türkiýä ugratdylar. Seni adam ýerine goýmadylar. Sen gitdiň. Türkiýede işläp ýörsüň. Seň o o saňa çokaý diýenleri, şatyr diýenleri ýa ýene bir zat diýen o zatlary boş ber-ow sen-ow. Saňa çörek bermediler-ow. O itiň öňüne zyňylýan gara çörek bar-a, saňa şonam bermediler, şonam rowa görmediler. Ýöne erteki gün uruş bolan wagty seni tutarlar-da, Duşmanyň öňüne zyňarlar. Şonam ýatdan çykarma. Owgan taraplarda ölýän oglanlar köpüsi şu Mary, Lebap tarapda, Daşoguz tarapda garyp ýaşaýan başgalylaryň çagalary owgan tarapda ölýärler. Nirede garyp bar bolsa şo tarapa ugradýarlar. Ýa bolmasa ýer ine şu wagt sen türkde işläp ýörensiň dogry dälmi? Seniň Türkmenistanda ogluň gulluk edip ýörendir. Şo ogluňam şo owgan granisda ölýä. Sen-ä itiň gününi görüp türkde işläp ýaşamaly, deport lägerden deport lägere gatnap. O ýerde seniň ogluň ölmeli. Abi salam aleýkum. Waleýkim essalam hoş geldiň. Gowumy ýagdaýlar nädýäňiz? Gowy gowy hudaýa şükür özüň näli? Boljak. Kaka sögüp otyrsyň. Ýok, sögmejek men. Öň ýurt daşyna gaýtmazdan öňje ne zampolit zat bolduňmy sen? Ýaman bilimiň güýçli. Saňa ne? Zampolitleň bilimi barmy bizede? Bilim barmy? Hiç tuktar boldy prezident. Zampolit gelme gerek. Hiç tuktar bizeň prezident. Öňki hiç tuktar. Zampolit bolmana gerek ýok. Wyždan olmak üçin. Wyždan olmaly. Wyždan. O ýerden soradym. Saňa ne? Gowy etdimi? Sen kalkmyşyň il ünýana edýäň. Birinji wyždanyň bolsun. Sen prezident olmazdan, zampolis olmazdan öňçe. Tamam, tamam. Hawa. Dogry aýdýaň, olam dogry. Ýo, men özüm gözüm bile gören zadymy aýdyp otyryn şu wagt bara. Men 2012, 2014-de gulluk etdim. Şo iki men gaýtmanymdan bir bir ýyl öň, 2014-nji ýylda indi hawa 2014-de ýalňyşmasam. Indi 13-de güýçlenip başlady-da owgan granis. 13-de güýçlenip başlady. Onsoň menem Balkandadym. Biziň otrýadymyzdan Onsoň beýleki Aşgabatdan her ýerden toplap-toplap şo nämä ugratdylar. Ana şol Tagtabazar tarapa. Tagtabazar Guşgy tarapa. Çopanlar melise oglaýlar biz ýerde okamana gerek ýok eliňde 5000 dollaryň bolsa 2000 dollaryň. Ýok. Şo döwürde Hä, okamasaň sen adam bolýaňmy? Okamasaň sen adam bolýaňmy nä? Nä öz öz Oglanlar şu Okanlar adammy meselem okapdyrlar. Deňsizlik bar dogry dälmi biziň ýurdumyzda? Deňsizlik bar. Şo deňsizligi indi biz adalatsyzlygy biz türke gidip işläp çözmeli dälde Öz ýurdumyzda gürläp çözmeli. Öz ýurdumyzda bolsun, ýurduň daşynda bolsun gürläp çözmeli. Eý, näme üçin beýdýäň? Eý-ow! Diýmeli. Näme üçin beýle-ow? Adalat ýokmy? Nä, nä kellä geýdiňiz-ä Urdy diýmeli. Bolmasa çözüp bolanok. Daway elementarny snalkam. Okany ýeri ýok, eliňde puluň bolany ýeri bar Türkmenistanda. Wizýatkany berýesiň, girýesiň işe. Oka okuwçylar pagta ýygýa, köçe sirýä. Ni haýsy döwletde bar bu dogtorlar köçe sirip ýörene? Neme, meň bir daýzam şol ýaly köçe sirýän ol işleýär-de. Eý, meni işimden çykarma, çykaraýmasynlar diýip bar-a. Gije-gündiz işleýär-ow şo bar-a. Meselem, günüň dowamynda sekiz sagat işlemeli bolsa, ol 16 sagat işleýär bar-a. Prezident gel. Gelmeli diýibä şo ýerde ýatýar o. Prezident gelmeli bolsa şo ýolda ýatýarlar adamlar. Ýalňyşyp dany prezident gelaýmasyn wara. Gelse şo ýorda ýolda ýatýar şo. Ýol tutmaýar. Ýok. Adyny eşitseler, adyny eşitseler bir hepde günden ýapýarlar a ýola Mataýdan. Hawa. Gelmeli diýseler dany. Samolýoda bilet alýarlar, prezident geljekmiş diýip, o gün samolýot uçmaýar, bilediň köýýär. Ýokardaky samolýotyň ne alakasy bar prezidentiň gelmesine? Nirde bar şon ýalak gürrüňler ýa? Aeroport açyldy. Oýapa, oýapa. Aeroport açyldy. Çarjowda. Ýadyňyza düşýärmi? O 24 dommy bar diýä. 24 dom bar. Bir ýol, bir ýol bar. Bir ýol geçer şu ýanda. Şo ýoly, şo asfalty prezident geledi däp, inanyňla maňa, trýapka bar-a aýallarymyz. Eline bedre bilen, trýapka bilen asfalty ýuwdular. Tutuş dört kilometrmi ýol, şo üç kilometrmi, dört kilometrmi ýol, şo ýany prezident geledi däp, bile trýapka bilen ýuwdular. Asfalty. Suw bilen ýuwdurdylar. Çäge düşünesizlermi sizler o çägeniň ortasynda ýol kurdular daş töwereň çölüň içi öpjek bolupdylar mundy prezidentiň halky kynapda. Aýşir, Kerkide-de açyldy. Kerkiniň şu aeroporda ýakyn öýleriň hemmesine şifrlerini ýaşyla boýatdy. Meselem, aýnasy ýoklary kerpiç bilen ýapdyrdy. Nirde bar şonýan şifrleriň ýarpysy döredi halkyň täzeden edildi. Soňra halk täzeden etdi şol öýüniň şifrlerini. O alkaşlar mindi däni boýajak bolup içip-içip geçip boýadylar. Aýnasy goýulmadyk jaýlara kerpiç örüldi. Nirde bar şonýanak düzgün? Hemme zat halka zyýana. Даже başga zat aýdaman, ştoby sizler prosto ponimali da w kakoý žope nahoditесь. Do takoý stepeni korkak bizler, şto bir biriniň janyny bir janly bir zadyň janyny öldürerler bilesiňmi? Ine şuny köçede gidipdir, şu ýerde küçük gördüler ine şu ýerde. Ýüwür gelediler elinde dring, demir, armatur, şu ýanda urup öldürediler şo küçügi. Şonça adamyň içinde hiç kim bir adam aýdy biler, bir iki adam öý öldürme öldürme. A tak bilesizlermi prям şo ýanda urup öldürip maşyny bolady. Maşynyň içine zyňadylar. I gluşitilinden çykan ölmeýän küçük bolsa gluşitilinden çykan şlanga bilen ýaňky zadyň boçkanyň içine girerdi i şo ýanda zat otrawit edip öledi bilesizlermi küçükler. Ine kande Türkmenistanda küçükler akar idiler. Bu heýkel dikip ýüreýän o itler güni itler gününe öňki Nyýazow sekizinji martda ötürenti bu hem itler güni ededi. Düşünepsizlermi wot kanaka ýalanyň içinde ýaşap ýürepsizler. Owa kande ýalan gepli oturan bütün dünýä Şuňki gün sizleri do çego hormatly watandaşlar sizleri do çego eltdi şto sizleriň gözüňiziň Alişer. öňünde janyny alyp oturan sizler tykam-da bilmisizler. Ine bizleriň Alişer gerçegi. dü düýn Alişer sen Gelende zat boýunça aýda oý apa salam aleýkim oý apa bir minut oý apa bir minut Al Alişer sen zat boýunça aýt ýalaňaç bir nemeni milisiýa ýalaňaç birini edipdir Köçede ýüretdi. Wideo gelipdir Nury. Nury diý agşam aýtdy. Aý, karoçe, hormatly watandaşlar, Türkmenistanda zakon diýen zat ýok. Şu Zakon Kerkiň ýok. aeroportyny daňda gelip açyp gitdi. Şu asfalda yşyklar, yşyklaryňyz düşýär diýip, öýüň yşyklaryny ýapdyryp çykdylar, swetlerini öçürdip çykdylar, yşyklaryňyz asfalda düşýär, prezident geçjek diýip. Diýip bir nirde bar şonýan düzgün ýa bu şörnük ketde bir Erdogan bile inýo piknikçiler bilen piknik ýapyp çaý içýär ellerinden. Ýa toba etsin. Indi daže daže bara uzaga gitmäňler hormatly watandaşlar. Elementarny beçeleriň futboly bolady ya futbol. Detskiý futbol. Bu komanda primerno Ahal ligasy bilen ligasy emas Ahal tam bilmen lýuboý gawunjylar Nji. Ölämiz gidämiz erte nime boljagy bellem. Lutşy Allaha sygnyp ýaşamaýy dogry pikir edemä. Tabi ki. Aynen öyle user. Ay Hüsriye kanday ýagşy zatlar ýazaslar. Suzan çok üzgünüm ya. Gerçekten. Atacağım. Amin. Çeleriňiz şonda ösüp oturan hormatly watandaşlar. Meniň kyzym öten agşam sekkizi e, sekkizi gutardy şu ýyl. Öten agşam öňüne spisik goýdular. Men liçno özüm durdum. Bizler e, zadyny seçdik. E, puany ýetmedi instituta, meslek lisesine gitdi. Öňünde goýdular, seçim berdiler. Kaýsy liseýe gideseň de. Bilesizlermi? Instituta puanyň ýetdimi seniň? Bilet sen instituta gideseň. Hiç kanaka pul ýok öňüňde prosto seç diýdiler. Ponimaýte bile wot blin wot mne stydno barak klýanuсь. Meniň uje iki beçem ýöreýän. Çärjewe gelende dagy skora çagyr. Çagyranmyşlar bir aýala Çärjewgen skora çagyran skora gelip bilmeýäs prezident gelip otyrmyş biz gelip üçin halkyny ölümine terk eden ýurduň içinde ölüme terk edip otyr. Daže garaňlar elementarnyý elementarnyý zada ine boks ine sport boks kikboks. Çarjowda men Ýusup Haýytowiçe gatyn etdim. Soň Dädromda po boksu Çarjowly şu ýerde oturan oturan bolsa bilediler. Bir giden Mahmut Satyýewiçe baratdym. Garaňlar. Bizleriň zaldan Aşgabada gidetdiler-ä pacanlar. Men bidala gatdym bara Aşgabada sorewnowaniýa gidip görmedim, çestno, потому что ýokdy pulum. Gostinitsa pul, hemme zat puldy. Teper smotrite. Bilesizlermi? Eger-de Aşgabada gidende bir söz aýdylatdy, vsego liş bir söz. Urup ýykmasaň, nokaut etmeseň, kazanmyseň, ýer alybilmiseň, po oçkam, oçko bilen saňa bermidi, hijem bermitdi Aşgabat. Eger-de urup nokaut etseň, ene ondan soň alatdyk. Bilseň, i вот do takoý stepeni bara i to şu nokautyam bar edibilseler şonyam blet podsужать etjek bolady no adam ýatan bilesizlermi hawa şoň üçin hormatly watandaşlar sprawiedliwost ýok i bolmydy eger-de sizler özüňize jesaret alyp podderjit edip bilmeseňizler ene şunaka ýürimiz hemmämiz ýürimiz Ýa halk Alişer halkdan bolsa korkýa bary gelmesine korkýa näme üçin ýa dykgat edilýä gel bu ýere geljek bolsa şu ýerde dagy her birisiniň elinde silahy bar awtomady bar şu ýerde korkmaýa bularyň prezidenti halkyň içine girmäne biziňki näme üçin korkýa men bilemok korkudanmydy. Gorkýa gorkýa. Öler ýaly gorkýa. Giçä şoňatmy otyrdyň sagmy? Gowy Hudaýa şükür özüň näleý. Ol halkyndan ol halkyndan gorkansoň şon ýalak halkyň arasyna girip bilenok aýarlamaly. Sebäbi sen halky şon ýalak iýmini garşy bolup dursaň hal sen halkyňa ýaňky iýmini seret ýaňy aýdyp otyrsyň öz diliňiz bilen noluç gelmedi diýýäň tiz kömek gelmedi diýýäň ondan nädip halk şoňa oň bajysy bardyr dogany bardyr Äri bardyr gaharlanmaýarmy ondan şoňa garşy gitmeýärmi siziň diýşiňiz ýaly ýaňky Şoňa sebäbi sen Bir ine seret men bolan öz başymdan geçiren zadymy aýtýan men gören zadymy aýtýan da görmedik zadyma zat edemok welin Aýt. Uly maşyn sürüp gör, hawa, uly maşyn sürüp gör, Mardan Duşaga ýük almana barýas. Ýük almana barýas, şol gün alty sanak maşyn tirkeşip baryp otyrys. Her kim gije ukuda. Äý, geliň-ä oglanlar, ýatalyň. Ýok, ýatmadylar. Bolýa. Biri bir hili ýoldan çykan ýaly etdi, öňümdäki maşyndan hem şu istreç gelýän tyryň bir böwründen bir ýapyşdyrdy-da Kamaz. Äý, bolýa, äý, ölüp zordan ýaňkyny düşdüm baryp. Adam sallanyp dur maşynda. Allaha şükür hiç zat bolmandyr, aýagy döwülipdir ýöne özünden gidipdir-de gan akyp ýatyr. Alyp muny öz maşynymyza ýükläp, ine, uskora diýilýän zat sen o prezident gelende gürrüň edýän ýöne samatok ýol açyk wagtyny aýdýan men saňa. Tejene ýetip barýan Tejeniň bolnisasyna alyp gitmäne skora gelenok. Kamaza ýükläp alyp gitdik. Ine men öz gapdalymda ýaňky adam ýükläp alyp gitdim kamaza. Bilýän. Tejene bardyk. Tejende näme diýýär dogtorlar? Aparat ýok diýýär, bul aparatlary ulanmana-da glawwraç ýok diýýär, biz diýýär edibilemzok diýýär, iki sany sakgyç çeýnäp otyr, bilýäňmi? Bolnisa girdik welin hiç kim ýok bolnisada. Bilýäň? Alyp uskorany, äý ýöre, min, ýör gideliň, kaka alyp gitmeli diýdiler. Kaka alyp gitjek bolýarsa uskoraň benzini ýok. Nädersiň? Haky Skoraň benzini ýok. Sen-ä gelmäň gürrüňini edýäňä. Ýa şo taýda bara aýallara urulýan ukol şo ýerde bara üç sanysy bir dollar çaga dogulanda urulýan ukol aňyrda üç sanysyny bir ýarym milliona berýolar diýe. Uranda dogtorlar birini bir milliona satyp otylar. Birini bu ýerde üç sanysy bir bir dollarlyk 36 liralyk ukol aňyrda bir million manat diýe düşüniň ýany. Ürküdip Ýo edmeli ýo duruň. puluň Oý bolmasa. apa. Bu hazir Marynyň Oguz Marynyň ýagdaýyny aýtdy. A men sizlere Çarjowyň ýagdaýyny aýdaman. Çarjowda Men uçpunk Dany diýen ýoluň bir ýer gürrüňini bar. aýtýan. Dany ýoluň gürrüňini aýtýan. Men Mary zat diýemok, Tejen, Duşak ýene eýle beýle Dalnyň Daže gürrüňi. daže Aşgabada ýakyn bir ýer düşünesem. Indi men saňa wapşe oblast wapşe başga oblast aýdaman. Çarjowam Türkmenistanyň bir böleği. Kara, Çarjowda üç punkt diýen bir ýer bar. Bu ýanda hem oblastnoý, kara, oblastnoý bolnitsa bar. Ýagny oblastnoý diýende kätde oblastyň bitta bolnitsasy. Aýagyňy döwüp barasaň-a, aýagyňy döwüp baranyňda gireseň trawmat zada birinji etažda rentgena. Ikinji etaža ýa üçünji etaž ýadymdan çykdy meniň. Ýa iki ýa üçünji etaža çykasaň wraçyň ýanyna, rentgena düşdüň, snimkaň bilen wraçyň ýanyna çykasaň i ne to alan bolsa wraçyň açkisi açkisini takanda görüp bilmese, aý bolmady ýene bir gezek düş diýdi, pese düşüp ýene bir gezek rentgena düş diýdi. Sen şo ýaňky döwük aýagyň bilen ýene ikinjimi üçünji etažda Rentgene düşeseň. Düşünesizlermi? Ine, sizleriň, ýok, sizleriň demeli, bizeriň. Sizler şu ýerde ýaşap ýörepsizler, Turkiýada, görüp ýörepsizler bularyň hazir medisinasynda. Hawa. No, Türkmenistana barasizler, hopbala açylasizler. Ýop twoýu mat, bizler men nirä düşdüm diýsizler. Kandy koýy kaýdan bolsaňyzlar Türkmenistan, ine şun el degrilmin duran. Prosto men prosto Çarjowdan bolanyma Çarjowdan primer alaman. Sizleriň türk Çarjowyňyz ýa Maryňyz, Taşauzyňyz maksimum ösen bolsa bir kilometr ösendir. Törtde beşde dom kurulandyr. Kalan hemmesi Arkadag şäherine gidip oturan. Arkadagda erte bir gün metro hem açotdylar. Metro açadylar. Äsler towarny wagonda ýürüberiňler hormatly watandaşlar. Spasibo Abdulla alanyň üçin. Hawa. Hemmäňize udачи. Pikirlerini görüňler. Spasibo. Bir minutçik, bir minutçik Alişer agam. Hemmäňize salowmaleýkim. Gowmy, gowmy jan saglyklaryňyz? Ýadyňa düşýärmi düýn Azadyň nemesinde neme geldi? Patişa gelip gürleşip otyrdy. Aha. Patişa ýadyňa düşýärmi Alişer? Da da da. Ol şony galdyryp gürleşip bilýäňmi şol şoň bilen galdyrsam häzir. Wagtym Maňa bolsa. kara Tişa kara hazir maňa zwanit edipdiler. Meniň bir işim bar bärde. I daway gelsin meniň efirime erte bir gün açaman. E вот o so, маленькая сосочка она, понимаешь? И блядь, он чупа-чупс, блядь. Kellesi ketde dumyý da ben törtde kitap okan oýam Garry Potter. Gel gel men gürleşjek gel gel häzir men gürleşeýin Alşer ekäň işi bar. Dy eşidopsaňmy i dumyýt eti politikany okapdy okadym däp on oşibaýtsa eti kakaya-to skazka byla ili že Garry Potter byl şoň üçin gelsin men w lýuboý moment budu ždat ego owa Patişe bolsun o pogromçi bolsun pohuý maňa çesno aýtsam. Ladno hemmäňize udaçi spasibo Abdul daway öke derzay efiriň bara moşnyý. Ýok bolsa şeker. Neme men geldi Patişa geldi çagyr. Neme watandaşlar ine kän zatlar aýdylyp geçildi da kän ýagdaýlar Her kim öz başyndan geçirenini aýtdy. Diýmek, Türkmenistanda kanun ýokmuş. Eger-de kanun ýok bolsa, onda sen bir zada görä ýaşamaly-a, dogry dälmi? Meselem, türkmençilige görä ýaşamaly, ýa bolmasa sylanyşyga görä ýaşamaly, ýa ahlaga görä ýaşamaly, ýa pula görä ýaşamaly. Meselem, diňe mesele Heleý aljak bolsaň pul bermeli. Ýa ýene bir zat etjek bolsaň pul bermeli. Ýa bolmasa islendik bir zady pula Garaz adam kanun ýok ýerde başga bir zada görä ýaşap başlaýar. Meselem bir gapa girjek bolsaň kanun ýok bolsa şo ýerde seni gapa salman bilerler. Saňa başga hiç hili çäre neme etmän bilerler, seni kabul etmän bilerler. Karoçi o ýerde başlygyň aýdany bolup başlaýar-da, kanun ýok bolsa. Ana ýaňy aýdýar-a Oguz aýdýar, glawwraç ýok bolany üçin bizi medpunkt kabul etmedi diýýär. Operasiýa etmedi diýýär. Ýa bolnisa operasiýa etmedi. Garaz, Kanun ýok bolany üçin glawwraçyň aýdany boýunça ýöremeli. Meselem, kolhoza barýaň, kanun ýok bolany üçin başlygyň aýdany bile ýöremeli. Garaz, kanun ýok ýerde sen diňe arkadaglara gulluk etmeli bolýaň. Kim şo kim bir wezipede, ýokary wezipede oturan bolsa, şo haramzada bolsa seniň maňlaýyňa. Sen ýandyň onda sen. Eger-de ýokardaky oturan haramzada bolsa, sen ýandyň. We kanun ýoklugy onuň sebäbinde sen weýran sen, ýagny seniň Gelejegiň ýok o ýerde. Kanunsyz ýerde. Seniňem, meniňem, çagalarymyzyňam hiç kimiň gelejegi ýok. Her kim diňe şo arkadaglaryň diýeni bile ýöremeli bolýar, kanun ýok bolsa. Şonuň ýaly Arsik hoş geldiň, Türkmençik hoş geldiň. Meselem Abdulla kara, sen aýtdyň kanun ýok dediň dogrymy? Hemme ýerden Türkmenistanda kanun bar. Hemme ýerinden bar. Sen efiri doly diňlediňmi? Ben sen efirinde görüp tanıttım ben. Görüp gep. Sen ben girmedim prosto görüp tanıttım sen efiriňi ben. Görüp oturan bolsaň ýaňkylary diňlärdiň-ä, özüniň başdan geçirenlerini aýtdylar. Kanunyň ýokdugyny Tamam subut sen etdiler. sen Gara sen aýdan Alişer bar-a. Alişeriň Türkmenistana barmaga ýüregi ýok, şonuň üçin hem şuna gyş öwlad edip ýürepdi. Ýok, Türkmenistana ol baryp şu gepini Türkmenistanda aýtsa bolup başyna gelen ýagdaýlary aýtdy. Türkmenistanda wagty başyna gelen, başdan geçirenlerini aýtdy. Dur Abdylla, dur Abdylla. Türkmençi, dost, ine saňa bir zatça aýdaýjak, ýekeje zat, ine Alyşir ýa ine pylany kim şu neme Abdylla. Bardy Türkmenistan ine erkekçe bardy. Erkekçe bardy. Şulam ýaňky ýalak zadyny talap etýä aýtýa janyksa Türkmenistanda sen erkekçe erkek bolup arkasynda durup biljekmiň ine saňa wopros bratan. Gara ben sana düşündiremem aýdam mana sen biziň halkymyzyň sen Türkmenistanyň nanyny ýediň duzuny ýediň kätdeldiň dogrymy şu ýanda. Hudaýa şükür Türkmenistanyma döneýin Türkmenistanyň hiç hili nemesi ýok bärde günäsi ýok saňa hiç hili Türkmenistan Hawa günä ýigrenýän ýa sögýän ýok prosto. Ýokarda ine ýaşaýşymyz şu ýokardakylar şeýtýä diýip adam janykýa. Kanun Men ýok, häzir wara kanun. politikada goşulamok, hiç zada Kanun goşulamok. bar. Men hiç interesny maňa bu başga adamlar. Men öz hojalygymy düzedýän, ýöredýänmi ýa o. Onam näli ýöredýän? Türke gaýdyp. Meň kiçi gyzym bar-a bratan ine saňa aýdaýyn. Doglanda sekiz aýlykka gaýtdym häzir maňa kaka diýenok janym ýanýan ýeri. Tananok. Bilýäňmi näme üçin? Ejeň ýurt daşynda zyr-zöwran bolup ýörüp bilýäň. Haw. Kaka diýenok çagam bilýäňmi tananok. Kim bu diýip dur ýüzüňe seret. Haw. Başga hiç zat diýjek däl. Her kimiň žizni bir hilek bolyn. Haw haw. Näçe gezek gördügow şon ýaly neme ýurt daşyndan kakasy Mekdebine barýar öz çagasynyň wideosyny gördüm-da, mekdebine barýar öz çagasynyň welin, çagasy kakasyny tanaman otyr-da. Onsoň tanadýar özüni, Eý, men seň kakaň, klasyň içinde arkada otyr ça oglanjyk-da, welin kakasyny tananok. Onsoň men seň kakaň, gel, gel zat diýenden soň onsoň ýanyna barýar, ondan soň bir göwünli-göwünsiz gujaklaýar, zat etýär. Garaz, çagalar ýetim ösdi-da, ýetim. Salam aleýkum, meň sesim gowy gelýärmi? Waleýkim essalam, hoş geldiň Fatişik. Men iki agyz zat aýtjak. Häzir birinji Alişer aýdyp geçeýin, soňam saňa soragym bar Abdulla. Şoň üçin perebiwat etmäň haýyş. Alişer men bilemen sen meni eşidipsiň şu ýerde. Во-первых, sen boksер emes. Sen может быть там bir aý iki aý gatnadyň, orada ебальник döwdüler, sen boksy taşlap çykyp gitdiň. Во-вторых, Türkmenistanda 12 teken zat ýok, sen Aşgabada barasan, sen hökman nokautirowat etmeli 12 tek, 12 tek. Это балаболство, düşündiň? В-третьих, sen özüňi bizde boksör, bir boýec da görkezjek bolasan, хотя seniň bördeki Tursiýadaky boksa gatnaw ededr o trenirovkaňy gördüm, sende абсолютно боксерский техника ýok. Это я как тебе бывший боксер говорю, düşündiň? Boldy. Ikinjiden sen maňa bir topar oskорблять etdiň, если göwnüň ýetse давай görüşemiz. Sen boksör, menem бывший боксер. Sen az занимаешься, а men hazir не занимаюсь. Давай по-мужскому решим этот вопрос. Istanbulyň daşyna çykamyz, nigde свидетелей не будет. Boldy, seniň bilen razgowor gutardy. Indi Abdulla, bolýa. Maňa gerek däl o Alişeriň jogap bereni. Prosto men barada bir topar arkamdan ýaňyja zat diýdi. Çort diýdi, soska diýdi, ýene näme. Hatda oturyp şoň bir-birden men sorasam, bir-birden oturyp sorasam, hiç haýsyna-da jogap berip bilmeýär. Çarjowda onuňky ýaly söz üçin ýebalyny döwýär Daway ne prosto. budem eta. Bolýa. Indi ikinji moment. Oglanlar şu ýerde Abdulla bar saňa şu soragym bar. şada şuny ýaly sögmegiň geregi ýok san zat bilýän dogry düşünmeli şuny ýaly adamlar içimizde gerek akylly gürlesin hem gürlesin hem ýöne öz prosta diňläň düşünjek bolalyň laý bara şu näme diýýär näme goýýar Oý ýöne bir bir-birimizi synanyşyk etmän sögmäliňdä. Goý öz pikirini aýtsyn, Abdulla jogap bersin, Abdulla sorag bersin, ikisi alyşsyn şo soragy. Indi nime, Abdulla saňa sorag, sen DWT-iň adyndan wystupать edýäň dogrymy? Sen DWT oppozisiýamy näme özüňiz göreňiz. Eý haýyş ýalan gürlemesene sen bolýa öz adyňdan gürleýäň diýeli. Men şonda-da sen Meniň liçnostimi bärde obsuzdat etmek gerek däl. Seret, men şu wagt aýdyp otyryn saňa, men öz adymdan. Ýok, seň liçnostiňi obsuzdat etjek däl, seň maşgalaň näme sen. Meniň Sen konkretno gürleýän zadyňy men obsuzdat edýän, agzyndan çykýan zady men obsuzdat etjek. Seň liçnostiň gyzyklandyranok meni. Her kimiň öz liçnosti bar. Seret, Meniň edýän hereketim hiç kime gyzykly däl. Düşündiňmi? Onsoň bärde meniň esasy temam bar. Sen tema boýunça maňa soragyň bar bolsa ber. Bolmasa-da ýa sen aýana sen debetdediň öň ýa sen ýene bir zatdyň öň. Sen öň Türkmenistanda Bolýa temaňyz ýaşaýarsyň, näme? näme üçin türkde Temaňyz ýaşaýaň? näme? Diňle meni, diňle, diňle, men saňa söz berjek. Söz beremde bolýarsyň. Sen Bolýa debetdediň temaňyz öň. näme? Prosta tak wagt ýitirmeli diýende. Ýok. Patyşa bir minut bir minut aýtsyn indi. Ol ýaly neme zatlary etme. Düşündiňmi? Bu saňa neme maslahat. Bolýa düşündim men. Temamyz Türkmenistanda işläp ýaşar ýaly şertler döretmek. Näme predlagat etýäň sen? Men şony bilmeýän. Türkmenistanda näme işläp ýaşlap? Näme Işläp täzeden aýt? ýaşar ýaly şert döretmek aýal-gyzlarymyza. Iň esasy tema. E, ondan soňam Türkmenistanyň kanunsyzlygy barada näme aýtjak? Ine esasy temalar boýunça aýt. Bolýa täze Türkmenistanda nähili problema bar şu zady? Agzaýan bolsaň diýmek problema bar diýip pikir edýäň. Näme problema bar? Şony aýtsana. Men-ä problema göremok. Türkmen halkynda problema bar. Türkmenistanda indi Türkmenistanyň problemalaryny men bärde neme edip bilmeýän-de. Gözüme görkezip bilmeýän. Sebäbi kompýuter ýok, zat ýok. Hä, alaýyn. Bolýa türkmen halkyndamy problema bar? Neme Türkmen halky Abdulla ine meniň efirime gelýär günde. Abdulla Indi sen türkmen Türkmenistanda halkynymy ýaşamak, bärde? işlemek isleýäs diýýär. Indi näme şert, näme mümkinçilik döredip bilýäň şolara? Menä problema göremok iş üpjünçiligi boýunça, aýal maşgalalara tim bolýa. Ýöne sen näme problema görýäň men şony düşünemok. Sen konkretno problemany aýdaý, şoňa görä gürleşeris. Gara bazarda dollar 20 manat. Gara bazarda dollar 20 manat. Hawa, bankda berler. Bolýa soň. Uaýdopsaň ona Kimden kardeşini seniň üçin Turkiýada durup özüň hiç hili problema döremezsen ýöne Turkiýada ýörärsiň işläp. Почему? Alişer, po oçeredi gidäli düşündiň. Ne, ne nado, sen bilemen, ol sen хочешь дойти с этого вопроса. Давай şu Alişer, men sen gideken saç okamaz düşündiňmi? Men sana neçe sapar strelka nabивать etdim gelmedi. Özüňe degişli zatlar men boýnuma koýmasaňa. Я с Абдуллой разговариваю. Я с Абдуллой разговариваю, не вмешивайся, жди очереди, я тебе отвечу. Я не ты. Ну, давай. Давай erkek ýaly gürleşeýin, hiç kim ortaýa goşulmasyn. Abdulla, dollar diýdiň, soň näme dewamy? Näme üçin aýlyk az berilýär? Meselem, dollarda hasaplasak, biziň aýlygymyz 3 manat, iň az aýlyk şu wagt näçe? 1400 manat, dogry dälmi Türkmenistanda? 7 million aýlyk. Ýöne şony hakykatda hasaplasak, 500 dollar aýlyk bolýar, dogrymy? 1400 manady 3 manat 50 teňňeden bölseň 500 dollar aýlyk bolýar. Näme üçin şo 500 dollary dollarda halka berenok? Näme üçin kezzapçylyk edýär? Näme üçin dünýäni aldaýar? Näme üçin dollar 3 manat 50 teňňede durýar, ýöne halka berlenok? Näme halk hasap edilenokmy näme? Näme üçin beýle zat bar Türkmenistanda? Ine sen şu wagt Türkmenistanyň näme? Bolýa men düşündim. Gurbangulynyň indi men başgaça aýdyp bilemokda sen Gurbangulynyň taşşakçysy diý, men diý Gurbangulynyň taşşakçysy diý liçny nemesi diý. Onsoň men saňa Haý bolýa. Indi men saňa jogap bereýin. Indi men jogap bereýin seret. Hawa aýdan aýt. Podожди, скорректируй. Почему Munuň üçin ofitsialnyý da 3 manat, Alişer, a na samom dele во-первых, sen sorag koýma ortaya, men hazir bile oturtma men nime diýjegimi. Kara, Abdulla, изначально ты какой вопрос поставил? Orusça bilensiň-ä? Seret, başda nähili sorag goýduň? Türkmenistanda iş bilen nädip üpjün etmeli aýal maşgalalary diýdiň. Indem bolsa aýlyk temasyny Men podnimaýyş. aýtdym, Iş bilen ha, üpjük birinji tema etmek diýdim, bilen aýlyk temasy dwe ikinji raznyý tema. weşi. Ol Diňläý, ikinji, Abdulla. ikinji tema. Abdulla diňlesene, haýyş. Это dve raznyý weşi. Sen bir soragyň içine ikinji soragy garyşdyrma, düşündiň? Ýo, ýo, sen Iş maňa bärden Ganjyk sen ýok diýdiň Iş bilen üpjün problema etmek ýok diýdiň ha iş problemasy ýok. Aýal gyzlara Iş problema prob ýok Agzyňy diýdiň. ýapsaň eý. Ikinji soraga geçýär şol. Güjük. Seret, ol ikinji, üçünji temalar. Indi umuman seret sen bir ýekejesine-de jogap bermediň onuň. Onuň Nädip men ýekejesine jogap bermedim? Sen aýt, sen ýalňyş sorag berseň nädip men jogap bereýin? Sen Sen aýdýaň ýalan başda. sözlediň. Iş bilen Sen ýalan üpjünçiligi, sözlediň. iş bilen üpjünçiligi problemasy diýdiň, dogrymy? Getirýäň hem dana aýlyklary zat edýäň. Kakoýe это имеется отношение друг к другу? Baglanyşygy barmy? Abdulla gaýrat et şu Aýlyk patyşany düşür meň liçkama ýazsynlaý şol. Patyşany düşürsen men türkmençilik bilen gürleşeýin. Erkek bu. Ýok, ýok, oglanlar, duruň tek patyşany diňläliň. O patyşaň kimdigini bilýäň, hemme Gara, bilýär, hemme men saňa bilýär düşündirip patyşaň berin. Sen kimdigini. meň soragyma hazir jogap berip bilmediň. No, men seň soraglaryňa indi jogap berin. Во-первых, Türkmenistanda iş problemasy ýok, aýlyk problemasy bar. Prosta aýlyk pes, düşündiň? Iş problemasam bar. Iş problemasy ýok. Nirden bilýäň sen? E, eneň sikemen hazir, huý plot maňa sögme eneden, dolbaýop. Bagyşlaň bärik sögüşmäne gele blok. Ýok, ýok. Bärik bagyşlaň burada öwüşmäne gele blok. Oglanlar bir-birimize sögmän, artyk normal Patyşa näme diýýär, size şuň berjek soragy ýa berjek jogaby bize lýuboý bir adam Türkmenistandaky hukuk goraýjy edaraň lýuboýsy diýip bilýär. Näme üçin iş tapylmady, ne iş bar diýip bilýär. Prosta şuny diňläliň näme hili jogap berenine dalaý. Ýok, kança aýlygy az, okey, kança aýlygy? Ot srednýi Agzyňy ýapsaň Alişer bile. Zaýbal Sen etmeýär. Men jogap berip Abdulla bilen bilmeseň, gepleşip köýli baş oturtma. bolsaň. Men Abdulla bilen gepleşip oturtma. Kara, Abdulla. Türkmenistanda iş problemasy ýok, aýlyk problemasy bar. Dogrumy? Problemasy bar. Nä nä nädip iş Patyşa sen problemasy? Ýesli ejeňi kara. sikeýin men ýaňa seň ejeňe sögemok häzir şu wagt sökýän ýaňa Sen maňa ejeň sögüň ama bolsun diýdiňmi? saňa Sen ejeň liçka ama ýaz diýdiň dälmi? liçka ýazok Abdylla patyşa aýyrsana saňa bulary. Gerek kerlay. Ýa sesini ýap bir diňlärler arkaýyn. Diňläli şeý aşakdaýyny patyşany diňläli. Bile indi men Patyşa nerwim aýdyber. oýnaýada. Prosta gaharym gelip duran wagt normalny gürleşip bolany. Bolýa seret men şonda-da spokojny düşündirjek bolaýyn. Türkmenistanda iş problemasy ýok. Iş tapyp bilýäň, iş işläp bilýäň. Prosta azajyk adamlar aýlyk, aýlyk problemasy bar düşündiň? Ýo ýo seret sen aýal gyzlara Aýlyk az, aýlyk az. Nädip aýal gyzlara iş ýogaý? Nädip aýal gyzlara iş ýok? Seret men indi aýtjak indi men hälden bäri 2 sagatlap aýtdym sen indi diňlemedik bolsaň men ýene bir gezek aýdaýyn seniň üçin. Seret. Elementarny, elementarny gidip ofisiant bolup işläp bolýar. Seret men seni çykarjak eger ýekeje gezek ýene sözümi bölseň. Seret. Men Türkmenistanda ýaşadym. Türkmenistanda ýaşan wagtymda meniň töweregimdäki aýal-gyzlaryň iň gowy işi dikin dikmek, birem potrat. Şo ikisinden başga obanyň aýal-gyzlaryna iş ýok. Ýa-ha bir kommersiýa baryp bir biriniň elinde bir 5 milliony işlemeli, ýa-da uniwersitete okuwa girmeli, ýa-da potratda işlemeli. Bir 3-4 sany nemäň bar seniň, wybor bar sende. 3-4 Her sany. ýeriň özüniň derejesine görä iş bar, dogrumy? Diýmek potrat Diňle men diýdim. Seret, okuwam ýok, okuwa girjegem bolsaň pul bermeli, hünär ýok sende. Hünär berenoklar saňa, mümkinçilik döredenoklar. Iş Meselem, sen bir senden hünärmen edenoklar. Meselem, Türkiýede sen eýýäm okuwy gutarmankaň bir hünäri, iki hünäri, üç hünäri eliňe alyp çykýaň. Sebäbi bularda bäş-bäş köpeltmekden başga-da liseýden soňra neme başlaýar, uçilişşe başlaýar, okuwyň içinde. Saňa syýasatam öwredýärler, jemgyýetçilik bilimlerinem öwredýärler şo okuwyň içinde. Meselem, sen öwrenjek bolsaň lukmançylygy ýa bolmasa nineçiligi, ana, näme, medsestra, medsestra ýa bolmasa şon ýaly kiçiräk nemeleri uçilişşanyň berýän okuwlaryny okuwy gutarmankaň saňa berip seni hünärmen edip ýetişdirip goýberýärler. Garaz, gyzlar üçin iş şertleri ýaman kän. Gelinler üçin, gyzlar üçin. Bizde dört sanjak, üç-dört sany şert bar. Potrat, dikin, ondan soňam okuwa giribilseň-ä okuw, bolmasa-da äriňe gul bolmaly galan ömrüň. Gulçulyk etmeli. Bolýa seret Türkiýäni primer getirdiň dogrymy? Istanbulyň içine gelen wagtyňda näme üçin beýleki welaýatlardan Istanbula işlemene gelýärler şony aýtsana? Eý men Istanbulyň iş. Wot men seniň men seniň soragyňa jogap berdim. Sen gerekli ýerinde Türkiýe bilen Türkmenistany deňeşdirýäň, newygodny ýerinde-de Türkiýe bilen Türkmenistany deňeşdireňok. Aýtjak zadym näme? Oba hojalyk Seret. Oba hojalyk Tursiýany diýýän. Näme üçin Istanbulyň içine bütin Tursiýanyň ýerinden gelip işleýärler? Näme üçin? Sebäbi beýleki welaýatlarda Istanbuldaky ýaly iş ýok. Iş dahuýa Istanbulda düşündiň? Şoň üçin gelýärler dämi? Wot oba ýerlerde-de oba seret. Abdulla indi sen meni perebiwat etmesene. Abdulla indi indi sen meni perebiwat etme diňle do konsa. Ýok diňle diňle men indi sözümi gutarjak. Seň efiriň bolsa-da ýöne adalatly bolaly. Tursiýadan gelýärlermi gelýärler. Tursiýada-da oba hojalyklarda, oba taraplarda işleýänler diňe ekerançylyk, maldarçylyk şonuňky ýaly zatlar bilen işleýär. Işsizlik bar. Lýuboý ýerde-de işsizlik bar onuňky ýaly. Eger sen Türkmenistan bilen Tursiýany deňeşdirjek bolsaň, polnocennyý deňeşdir, hemme taraplaýyn. Ikinjisi, indi men saňa Türkmenistan barada aýdaýyn. Sen aýtdyň başdaky soragyň iş ýok diýdiň. Potratçylyk iş dälmi o? Diňe potratçylyk iş bar diýensoň. Potratçylyk iş dälmi o? Potratçylyk Şo men potratçylyk bar alyp wagtym sen seret birje minut seret mende şo ýerde düzediş berjek öz sözüme. Potratçylyk men şo ýerde wagtym bardy. Häzirki wagtda potratçylygy daýhanlaryň elinden aldylar. Daýhanlaryň elinden Eý alyp bile haý. ýene-de arkadaglara berdiler. Eý dawayçy siz bara siz bilen zat düşünişip bolanok meneňem Sen gürleşesim gidaý gelmeýär Patyşa dawayçy. saňa ýol Hawa. açyk meni bäri Abdulla sen bilen hiç haçan düşünişip bolmaýar. gidibilersiň. Çıkarıpsın sen. Короче, hormatly watandaşlar, daway men prosto aýdyp çykyň-da 5 sekund prosto wnimatilno diňleýän bolsaňyzlar, srawneniýe deňeşdirme getirende deňeşdirmeni kandy getirer? Istanbulda ýokmy? Türkler Germaniýa gitmedimi? Maňa gara, Fedya. Sen maňa düşündir Türkmenistanda neme üçin iş ýok? Это во-первых. Во-вторых, sen Tursiýada nimşe edip ýörepseň? Eger-de şunda işsizlik bile iş bar bolsa, sen Tursiýada nimşe edip ýörepseň? Это dva. В-третьих, sen maňa aýt, neme üçin Türkmenistanda iki kurs? Neme üçin ofitsialnyý üç manat, hawa, a neofitsialnyý gara bazar 20 manat? Okey, ony hem geçdim. Sen maňa aýt, minimalnyý aýlyk kança? I çorny kursa uranyňda blät, realny çorny kursa uranyňda kança bolady, neçe dollar bolady? 50 mi? Hä? 50 dollar bolamy? Çort konçennyý blät. Hawa, şoň üçin men saňa çupa çups dedim. Hawa, okapsaň Garri Potteri hawa, men blät politik. Şol бы ты нахер blät. Daway uka. Watandaşlar. Ýa Abdylla ters düşün Abdylla Abdylla bir min ters düşündirýäňda Abdylla sen ters düşündirýäň. Aýdyber agam aýdyber. Welaýatdan gelip welaýatdan gelip Aşgabatda işläp bolýamy? Olar Istanbulda işläbilýä. Welaýatdan gelip Aşgabatda işläp bolýamy? Bolanok. Bolsa-da günde-günaşa äkidip ýygnap durýarlar. Aýlygyňy alýaň welin eliňdäki puluňy polisiýa alýar. Aýt-da şo zatlary näme üçin aýdaňa? Indi dowam etmedik ýogsam ol Istanbulda iş Turkiýaň pylan ýerinden gelip Istanbulda işläp bilýän aýal-gyz Türkmenistanyň pylan ýerinden gelip Aşgabatda işläp bilenok. Öz ýurdy dogry aýtsaň öz ýurduňda bolup, öz ýurduňda bolup senden kimlik soraýaw. Potrot diýilýän zat, potrot diýilýän zat, men saňa düşündireýin. Potrot diýilýän zadyň bahasyny, bahasy, näme bahasy bar? Näme bahasy bar potrody ekdiň dikdiň hawa Ullakan zat ýok. potrody ýygdyň näçe bahasy bar. Ullakan zat ýok. Ýo dur bir min. Bir gektar pagtadan näçe ton pagta alyp bolýa Abdylla? Bir gektar ýerden bir üç ton pagta alyp bolýa. Üç ton iki ton. Bir gektar bir gektar pagtadan üç ton pagta aldyň şeýlemi? Üç ton pagta aldyň. Bir gektar ýerden bir aýalyň özüň üç sanam çagaň bilen ýaňky işi işlediň bolduň şeýlemi? Hawa. Bir ýyla-da üç ton pagta tabşyrdyň. Mundan öň üç manatdy ýaňky pagtaň bahasy. Şu ýyldan öň üç manatdy. Şu ýyl 6 manat etdiler. Ýylam ýyglanok entäk, oň näme boljagy belli däl. Şundan öňi alaly, 3 manatdan alsaň, 3 ton pagtaň näçe manat bolýar? 3 ton pagtaň 15 million-da. 8000 manat, 9000 manat. Ýo, 9000 manat bolýar. 15 million däl, 45 million bolýar. Indi tonnasy ýok. 45 milliony 10 kaýa bölýäň bolýar. Näçeden etýär? Ýo, bir min 45 milliony 10 kaýa bölýäň bolýar. Näçeden etýär? Abdylla. 10 kaýa bölseň, bir 4-5 million aýlyk. 4-5 million aýlyk bar. Ýo, 4-5 milliondan bolanok. 4-5 million bolanok, köp aýdýaň sen. 45 million 10 ka bölmeli. 10 ka bölseň 4 3 3,5 million. Tam 10 aýda 45 million bolýar, 4,5 milliondan hasaplasaň. Gürrüň. Sesiň gelenok. Şol ýaňky agam dogry aýtýar-da, bäş adam indi göz öňüne getir, är-aýalyň, üç sany çagaň bilen Bäş adam bolup bir ýylyň dowamynda her aýda üç ýarym million sen göz öňüne getir a ony sen beýdip hasap çykaryp bilýärlermi bilenokmy diýjek. Umuman men pagtada özüm işledim-de ana 6 manat boldy diýýär-de Mustafa. Öň biz men bar wagtym. Näme 5000 manatdy. 5000 manatdy. O 3 million bolubam eliňe berýärdi. Tabi 5 milliondy, 3 million bolubam eliňe gelýärdi. Şo Gurbangulyň ýaňy geçen wagtlary pagtaň bahasyny tonnasyna şo 5 million etdi. Salam 5 doganlar. millionyňam 3 million bolup eliňe gelýär. Tutum bilen. Men Kolhoz tutum Abdullah. rahat etýär. Garaz. Abdullah. Ha. Onsoň Saparmyrady nähili görýärdik? Şo döwür hezillimi? Hawa. Sapar Saparmyrat erbet däldi. Bir azajygam bolsa halka seredýärdi. Şonda-da hemme kişi nägiledi şondan. Eý, erbet iş eden işlerem barda. Şoň üçin nägile bolýarlar. Sebäbi bar-a indi Berdiguly o şo zakony, şo zalymlyk näme diýseň şony dewam etýär. Doganjygym. Ýo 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 ol dowam eder. Özümizi ýypratýas biz. Ol bizden 50 ýyl, 100 ýyl öňçe şo zatlar dewam etýär. Ondan öň orsdan gelen, orsdan gelen hezil ýöne çagalygym gowy geçdi. Hakyky zat hakykydy. Nähili hezil geçdi çagalygymyz. 50 kuruş berýärdi kakam. Nädip gezilere gitýädik okuw zatlar bardy. Indi men şo ýaşyl köýnekden nefret etýän. Ýaşyl köýnek bar okuwa geýlen nefret etýän. Syrf gyzym şony geýmesin diýip alyp gaýtdym bärik. Öňki döwür Elimizden gelýän zat ýok biderek öz nerwimizi oýnap oturýas. Aýal dogan, şu zatlar has erbet bolmasyn diýip biz şu ýerde gürläp otyrys. Eliňden gelýän zat ýok janym. Wah, aýal dogan, hemme ýurtlarda halk bolup bir işler edýärler. Bizem öz Näme bäri jennetmi? Näme bäriniň halky memnunmy? E, seret. Ha dogryňy dogry aýt bäri ýaman hezilmi näme? Ýok. Ýok. Gelneje, gelneje dogry aýtýar Abdylla. Ýeke. Eş taýyň Ýeke suriýeli adamyň bar, nämesi bar, näme ýeke Erdogan adamyň balmy. tozy çykmaz diýýär. Dogry aýtýar. Ýöne ýeke adamyň tozy çykmaz. Ýöne halk Ýöne bilgilense. bir azam açyk diňle. Häzir şu taýda bir zat bolsa halk bar köprülere dökülýär, nämeler otýar, özüni şehit etýär. Bizde oňňal zat hiç bolmady, bolmaýar. Gara gözüňe döneýin. Bolmaýar, garaşmaň. Ýarysy türmede, ýarysy bärde, aňarda, onda-munda. Güýji ýetmeýänlerem o taýda dakylyp galdylar. Siziň şörik gelip gürläp oturmagyňyz eýýäm ol ullakan ädim. Her kim şörik gelip gürlese, ol eýýäm ullakan ädim şol. Her kim öz. Ädim ol indi seň eliňde. Şükür etmekden başga zat ýok. Beterinden gorasyn. Ýok, ýok. Aý, näl çagalar ölýär, näme diňe biziňki däl-ä. El eli ýuwar, iki el birigip, ýüzi ýuwar diýýär. E şu wagt biz Gara gözüňe döneýin, iň gitjek memleket biziň ýurdumyz. Bäş welaýat. Abdulla bar gepläp bolansoň menem bir zatlar diýip Gitjek-dä bu gaýrat et. Aýt aýt. Ýöne Erdoganam depesine goýup täç etýän ýok. Ýok, Oýda näme edýänem bar, boldy? Bizde etmeýänem oý bar. bile ýok, Ol oý bile normalny. ýok. Seret. Seçim bile ýok bizde. Ol normalny. Meselem biri sökýär Erdogana, biri söýýär Erdogany. Ol normalny. Ýöne halkyň bir 70 prosendi, 80 prosendi Gurbangula sökýän bolsa, Ol normalny däl. Ol onda o problemany çözmeli. Sögende näme peýda barmy degişýän bir zat. Sögende adamlaryň arasynda ýigrenç emele gelýär, dogry dälmi? Ýigrenç emele gelýär, onsoň ikimiz ýalak şuny asuda ýol bile çözmäne ylgajaklar bar, birem elinde ýarag. Analyga onda näme üçin bärde ylgaýaň? Seret, aýal dogan, seret. Haçanda adamlaryň arasynda ýigrenç dörände, biri şony çözmek üçin eline ýarag aljak bar, birem men ýaly gürläp asuda ýol bilen çözmäne hereket etjek bar. Ana, şol eger-de biziň aramyzda şon ýalak eline ýarag alyp ylgajak adamlar biziň üçin howply. Her birimiz üçin. Ol adamlaram şi Gurbangula bolan ýigrenç döretdi. Gurbanguly özüni ýigrendirdi, bize zulum baryny etdi. Indi şonuň bahasyny nähili ödejegi belli däl, şonuň tölegini. Ol her kim men ýaly bärde boşuna gürläp oturmaýar. Ine Merjen aýdyp otyr-a şu wagt, boş sen diýip otyr. Her kim men ýa boş oturmaýar. Diňe sen däl-ä, her kim Türkmenistanyň ýeňňesini aýtýar. içinde Menem gelip aýtýan Türkmenistanyň ýeňňe. içinde öldürjek bar, ýok etjek bar, kellekeser bar, her dürli adam bar Türkmenistanyň içinde. Şolardan häzir boluň ana. Ana şolar şonuň üçin biz eger-de biz şolardan öňürtmesek, olar urşa başlaýar. Biz şo Türkmenistanyň içindäki awtomatly adamlardan öňürtmesek, asudalyk bile çözmesek, olar urşa başlaýar. Olar ogurlyga başlaýar, urşa başlaýar, garaz. Şonuň üçin biz bara asudalyk bilen çözjek bolmaly. Ol haçanda o götem götem tüwelede gitjek wagtyň gerek diýýär-ä, o bolanok. Ol ýalňyş. Hemme zady öňünden ylgamaly, öňünden çözmeli. Jelep merjen diýip oturan näme gyz olar? Bu edep men ana türkmenleň ana ana türkmenler menem erbet zat diýdim birine sökdüm. Ana seň türkmeniň şular. Şonuň üçin şörik gelip gürläň Türkmenistany asudalyk bilen çözeliň problemalary. Asudalyk bile çözüň ony işşallah bizem asudalyga bararsa gelin gyzlar bolup her kim çagalaryna kawuşarda işşallah belki erkeklerimiz orta çykyp bir hezil etdirer bizi eneleri ejeleri Enşallah. İnşallah. Bütün dünýäde korona waka bizde ýokdy Hudaýa şükür. Hiç kim koronadan ölmedi Türkmenistanda Allajana döneýin. Hiç zat ýokdy. Henizem geplemäne gorkýar adamlar. Dilegi arzuw edýäň-de ýöne hakykat beýle däl-dä. Ola statistika görkezenoklar gelneje saňa. Menem aýtýan statistika bakýan bolsaňyz ana çözüň erkekler bärde gepläp oturmada aňaryk gidip eliňize näme alýan bolsaňyz alyňda bir zat degişdirýän bolsaňyz. Eger-de men o ýerik gitsem, ine seniň aýdyşyň ýaly men şo ýerik gitsem, asudalyk bilen çözüp bolmaýar. Men giderin, men ýok bolup giderin, dogry dälmi? Eger biz köpçülik bolup gitsek şo ýerik, köpçülik bolup, güýç bolup barsak, onda bizi hiç kim ýok edip bilmeýär. Aý sag oturyň sag-aman oturyň. Şonuň üçin siz şo ýerik gelip gürlemeli, şo ýerik gelip şo ýerik gelip öz neme problemalaryňyza biparh galmaly däl. Biparh bolsaň, onda alan aldy bolar, iýen iýdi bolar, gan döküşlik kän bolar. Oň ýaňky aýal ogluň aýtýan ol o ýük näme eşekde ýüküm ýok ýykylsa habarym ýok diýjek bolýa dara. O bolana o aýally bor Ony diýýän diýseň, inşallah, ony diýseň gan döküşlik kän bolar. Sebäbi bir adam närazy o ýerde eline ýarag baryny alyp Abdylla gowy ýagdaýlaň iyi akşamlar. Edenini etmek üçin. Okey okey. Aýdyber. Ýeka saka ma o ýunat. Ekisiunimenikado. Hoş geldiň. Salowmaleýkim. Gowumy ýagdaýyň? Aleýkim salam. Äý manysyny düşündirip oturmaýyn. Birden gyzyklansaň internetde ýazyp görersiň. Boldy boldy. Nesip boldy. Hawa. Indi bärde baram Abdylla, onuň sen, onuň beýleki e Alyşir, e Dursultan Taganowa baryňyz bar indi halkyň karoç türkmenleň arasynda hemmäňizi tanaýalar görýäler. E bir it etjek ullakan aýşdym e siz e şun ýaly gelip ine meň men meselä ýene biri Mustafa ine belde Melstroý Azamat Mamedow inşallah ýene ýaňky Jeýran Meýran gelýäler gepleýäler-ä. Onuň ýaňky gepläp giden şolara bar-a sögünmäň sebäbi siz bar-a uje ýüzüňizi görkezen halkyň arasyna giren adamlar her kimden bir zat toplaň ine men-ä size saýgym bolansoň aýdýan Dursultan Taganowany daže Gowy görýän-dä. E, şoň üçin aýdýan saňa saýgym bar ýaňky Alyşire sögünmäň siz. Hany her kim her hili bäş barmak deň däl-ä biri her kim sebäbi öz düşünjesini aýdýar. Ýaňky ine Mustafa aýtdy-a ol eşekde ýüküm ýok ýykylsa habarym ýok. Sen indi bolýa onyňa düşündik. Sen indi aýt indi biziň şu efirlerimiz türkmen halkyna peýda berermi? Ýaňky aýal dogan aýdýa bermez diýä. Ýani. Ba men-ä indi özüm näçe ýyldan bäri Türkiýede bolyn. Geçen ýyl gelen bir türkmen bar-da Daşoguzdan, a isim adyny aýtmaýyn. Indi men bärde öz edýän işimde diýýän men Mardan. E men e şun ýaly etjek, şun ýaly etjek, şun ýaly etjek diýen bolyn. Gelen patsan indi ýaňy gelen-dä. Maňa aýdýar seň diýýäniň bolmaýar diýýär. Menden daže on ýaş kiçi nä? Menem aýdýan bilen. Indi näme üçin diýende, sen diýýär öň gelipsiň diýýär, şeýtjek şeýtjek diýeň diýýär, o diýýäniň bolmaýar diýýär. Men näme üçin diýýän? Men bilen elektrige patent tölejek. Maňa gelsin jezam ýazýar. Jezam etmek üçin men banka gitjek tölejek. Olar diýýär etmeýär diýýär. Näme üçin? E karoçi diýýär rüşwetini alýar diýýär sen diýýär bir ýyllap hiç kim gelmeýär gapyňdan Allah Allah gazam şon ýaly diýýär onnoň olam şon ýaly bulam şon ýaly požarny diýip gelýär şon ýaly požarndan adamyňy tapýaň i bilä Türkmenistan şeýle znaçit diýýän bärde döwlet günäkär däl amyna koýum niýe biziňkiler günäkär rüşwetiňi berýäň bilä döwlet bärde ni priçem znaçit näme häzir ine Abdylla, E, seniň kakaň näçe dogan, ejeň näçe dogan? Sen öňe gitmegiň üçin näme etmeli? Özüňi, özüňkileri oňarmaly. Häzir daşardan gelip seni biri ursa, özüňkiler gaýtawul berer, ama özüňkiler ursa saňa kim gaýtawul bermeli? Birinji näme Ol etmek eşekde gerekmiş? ýüküm ýok, ýykylsa-da. Bak, näme etmek gerekmiş? Birinji özümizi düzetmek gerekmiş. Diňlesene, ol eşek. Döwlet, döwlet bärde hiç hili bir seredýäň weli, döwlet, Eý, dursana, döwlet bärde hiç kim nemesi ýok diýýäň-de, o, neme, döwlet şuňa mejbur etse näme diýjek? Näme etmeli, döwlet mejbur etdi. Bak mejbur, aýtsa Azamat, ýaňky, ýaňky paçany aýdýar. Ýaňky patsan näme edýär diýsene, bir munçuk Mustafa, ýaňky patsan näme edýär diýsene, Berdişka diýýär, gelip senden diýýär, hiç zat diýenok diýýär, ýegenler gelip saňa hiç zat diýenok diýýär. Pažarny gelýär diýýär, eý bärde bu bolanok-a diýip diýýär, nebetde ony diýýär iýdirip içirmeli diýýär, ejeň maňa näme diýjek indi sen. E muny sen bileňokmy sen senem bilýäňow. Bulary Men senem bilemok, bilýäň. men o bilä Ýa näçe sen ýyl edip göreňok ol işleň içine girip göreňok sen. Ýa. Hemişe bar-a bul-ow. Äý indi. Bugdaý ekimiňde-de bar, pagta ekimiňde-de bar. Bugdaý oragyňda-da bar. Lýuboý ýeriňde bar bu häzir şu wagt aýdyp oturanyň. Hemme prostoý obadan başlap şäheriň iň Näçinji ýokarsyna ýyl çenli çykyp bar. gaýtdyň Türkmen Türkmenistandan nä? On birde. On birde çykyp gaýtşyň, 12 ýyl bolupdyr. Karoçi bara meň bratoklam 17 dogan-da ha. Gaýtdyň Türkmenistandan näçinji ýyl çykyp gaýtdyň? 2011-de. Karoçi meň bratoklam bara diňle meni. Bratoklam 17 dogan bolyn bara. Ýedinji dogan altynjy dogana aýtýar. Ejem. Adamlaň diýýär, diňle meni bir munçuk, adamlaň diýýär bara, 300 ýyl, 200 ýyl ýaşamaýanam bir gowy zat diýýär. Menem aýdýan, näme üçin diýende efirde moda gepleşýäs-dä. Näme üçin diýen bol indi. Eý bile menden kiçi diýýär bara bolmasa 200 ýyllap işe gatnardy-ow pyýada diýýär 200 manat aýlyk üçin diýýär. Eje weliklem diýene o pyýada diýä diýäňmi? Hawa. 200 ýyllap Türkde ýaşap işlärdi ol-a, biziňkiler. Ýa indi. Ýol bolmasa, ýol bolmasa pyýada. Ýo, ýol bolmasa dä, ýolam ýakyn-da ýo, iki kilometr ýöremek özüňedem gowy saglykly zat bolýan ýöne adamyň diýjek bolýan zady şoň aýlygy az diýjek bolýar düşünäýdä o. Ýagny Ýok, diýjek bolýan zady on bir ýyl neme? mundan öň on bir ýyl mundan öň şo 200 manat aýlyk alýardy-da. Dos, sen diňle, oň diýjek bolýany ölmeseň bolanok dos diýeni şol. Ýagny her kim bak, meň ýaňy birinji giremde-dem aýdanlar her kim öz düşünjesini aýdýar, bäş barmak deň däl. Şoň üçin Abdulla-dam aýdýan, Taganowa-dam aýdýan, Alşire-dam aýdýan, sögmäň her kim öz diýenini diýýär. Ýekosama, Ýekosama, seret, bäş barmak deň däl ýöne ortada bir sany fakt bar, hakykat bar. Ýa. Ýa, seret ortada adamlar Türkiýä gidip ýa ýene bir döwlete gidip hor bolup bara iň soňky Gul bolup işläp ýörler-de. Indi ýöne şo gullara hiç kimiň nebsi agranok. Daže gullaryň özleri özlerine-de nebsi agranok. Ine meselem, Bizler, umumy bizler şu ýerde oturan adamlar özümize özümiz düşünemzok. Şonuň üçin nebsimizem agranok. Sebäbi biz galan ömrümize-de seniň diýşiň ýaly ol 200 ýyllap neme eder ýaly 200 ýyllap gatnar diýşiň ýalak 200 ýyllap türkde işlemäne taýýar biz. Ýok, Hiç onuň kim elini dogry-da. çykarmaz. Onuň dogry-da. E, O iň diňe olar bärkisi däl. bar-a. Diňe Agam olar sen däl. efir açjaň, Çagalaryny diňle da meni. türk ömri işlär. Agam sen Çagalaryny efir da. açjaň-a, diňle meni, ýüzüňi görkezipsiň, efir açjaň-a. Men-ä dogrusyny aýtsam bar-a, ýedi ýüzüm-ä şu ýerde nädip görkezilýän-ä bilemok, görkezip bolsa görkezjek bolýyn. E biz şu efirde ylalaşyp bilemzog-a. Bir zat diýýäň welin bar-a, beýleki meň meni diňlemän bar-a, maňa bar-a, meni basjak bolup otyr. Ýa sen meni näme üçin basjak bolup otyrsyň, men düşünemok. Ýa sen meni golla, mümkin men dogry aýdýandyryn, mümkin sen dogry aýdýansyň men seni gollaýyn. Ýok. Meni basjak bolup. Basjak bile düşünemok men oňa. Ýo ýo ol wagtyň geçmegi bile düzelýär. Wagtyň geçmegi bilen Agam bu zatlaň. Sen öwrenýäň-ä, seret, sen öwrenýäň, şoň garşyňdakynyň näme diýjegine çenli öwrenýäň-de sen oňa jogabyny taýýarlagada ýüzüne patladyp urýaň. Garaz, şeýdip biziň ine şi syýasaty öwrenýän adamlar, ine şi günde efire gatnaşýan adamlar beýlekilerden gowy, beýlekilerden öz has köp öz haklaryny talap edip bilýärler, has köp dünýägaraýşy ösen. Şon ýaly efirlere gelmeli hem öz döwlet, watansöýerler, ine şun ýaly efirlere gelýän adamlar, bizi görýän adamlar watansöýerler hem öz halkyna, öz goňşusyna, özüne, çagasyna bir rehimdar adamlar. Ol bizi görmeýän, daže arada Hallyş diýen oglan bar-a, şolam meň efirime geldi. Ol oglanyň gözi diňe özi ýalylary görýär. Özi ýaly ýaş oglanlary görýär. Bir kellesi nemede-de olaryň hezillikde. Bar şol gözleýän zatlary gülmek, ýa bolmasa prikol tutmak, ýa ýene bir zat şonýa zatlar. Olar öz ýagdaýymy düzedeýin, men haçana çenli ýurt daşynda gezerin, Men çagama şu näme kömek edip bilerin, çagamy bu okuwda okudyp bilerinmi, o zatlar ýok olarda. Olarda diňe şol şol ýalak pul gazanmak ýurt daşynda, soňam Türkmenistana baryp sowmak. Ol iýip-içmek, iýip-içmek, şol ýaly wagtyňy geçirmek-de. Iýip-içseň haýwan ýalak bolýaň-da sen. Haýwanam iýip-içýär, gerek wagty soýýarlar, kesýärler-de etini iýýärler haýwanyňam. Haýwan özi ýöne bilenok. Haýwanda akyl ýok bolany üçin şon ýaly. Ýöne bizde akyl bar-a. Biz diňe iýip-içip ýaşamaly däl-ä. Biz öz çagalarymyzyň aladasyny etmeli, öz ene-atamyzyň aladasyny etmeli, öz Watanymyzyň aladasyny etmeli, öz hökümetimiziň aladasyny etmeli. Biziň boýnumyzda kän jogapkärçilik bar. Olary biz Red edip bilmeýäs. Olardan boýun gaçyryp bilmeýäs. Eger boýun gaçyrsak biz haýwan bolýas. Boýun gaçyrsak biziň ýurdumyzda uruş bolýar, dawa bolýar. Sebäbi ýeter-ýetmezçilik bolýar. Şonuň netijesinde-de uruş, dawa, ölüm-ýitim bolýar. Şonuň ýaly Onsoňam serediň şu ýerde ýaňy Merjen daýza diýýär-dä, ol kimem bolsa-da ýöne ol siz hiç zat eliňizden gelenok, zat edenok, eýleň-beýleň ýaňy gürläp gitdi. Abdylla seň gürleýän zatlaň boş, halk şu ýerde. Mundan iki ýyl mundan ozal halk şeýdip gürläbilenokdy. Efire gelip. Men ýadyma düşýär, o bir wagada meň özüm sen ýana şu wagt özüm şon ýanakdym. Men gelýän, e bulary görsem aý blä diýenden geçirip gitýän. Sebäbi gorkýaň-da bilýäňmi adam tam içinde işgär otyrmy kim otyr şu wagt hem kim oturanyny hiç kim bilenok bilýäňmi. Ondan aý bolýalaý diýip geçirip gitýän. Şu wagt 180 180 200 adam haçä by içinde. Tä adamlaryň damagyna ýetip gelýär-dä şu zatlar içinde. Içine sygdyrybilenoklar indi-laý öň bolýa indi ýuwaş Allajan aý geçerlaý aý bolýalaý aý bolýa şu şu gün bir oturybereýin sesim çykarmaýyn diýip oturan indi hakyt boldy indi gelmesine geldiler göz ýaşlary bilen zatlar bilen kim näme düşünen bolsada indi gelýärler näme bolsada içine aýtýarlar o garşydaş adamlary bar ýa Nähili otyrsyňyzmy? Bir hawa. Essalamu aleýkum Serjan. Ýaňky ýana paçişa diýýän ýaly adamlar öz mneniýasy aýdanda biz diňlemeli şon ýanaklar laý distwisitno dawaý sögüşmäliňem etmäliňem diňläliň tä olaň öz pozisiýasy bar haçanda biz şun ýanak bolup dikleşmeli bolsaň zäde Abdulla kim bolsada dikleşmeli bolanda şon ýaly soraglary eşitmegiň mümkin. Ol dogry zat ýöne seret bäri barap indi meniň efirim indi bu aktiwistleriň indi Men özüme jogap bereýin-de. Özüme jogap bersem, meniň efirimde pozisiýa zat ýok. Meniň efirimde bir sany hakykat bar, biram şoňa garşy adamlar bar. Ol düşünmän garşy bolup biler. Ýöne ol onuň pozisiýasy däl. E, ine men Düşünmän garşy bolup biler. Bärde Liçno men garşy-ow size. Liçno sen garşy bolup bilersiň. Liçno men garşy size. Garşy. Öz halkyňa garşy sen. Siz siz do konca diňlemän siz do konca diňlemän siz do konca diňlemän meni çykarýaňyz-ow. Birçemen. Seret düşünmeýändigiň üçin garşy bolsaň men onda ýa bolmasa biziň alyp barýan işimizi bilmeýändigiň üçin garşy bolsaň onda senä düşünip bolýar saňa. Ýöne sen eger düşünip aý ýok seňki ýalňyş diýýän bolsaň halkyň hemmesi pohuny iýipdir diýseň Onda sen halk duşmany bolýaň. Watan dönügi bolýaň. E, onýa gürlemäli watan dönüklik zat, onýa şu wagt hiç hili gelişmeýän neme şu şu wagt sözler hiç hili ýagdaýda gelişenok. Prosta bir-biriňizi mneniýaňyzy diňläň. Alo. Diňläbilýäňizmi meni? Prosent saňa garşy diýmek. Ine şu wagt. Serjan diňläli. Serjan diňläli. Aýdan. Ine şu wagt oba her hili zat diýýäňiz hökümedimiz eýle hökümedimiz beýle dogan aç az az aýlyk berýärler zat diýip aç ýatýar obalar aç ýatar daraw ýatan öküze iým ýok ýatan öküze iým ýok Hudaýa şükür ýaşap ýörün ýurdumdan çykasym gelenok gül ýalak işläp ýörün çagalam ekläp ýörün diňle Öküze iým bermeseň ýatar-da-ow. Bir minut, bir minut. Onýa gülüp neme edip oturmadyla. Aýt, aýt Serje aýt. Eý, sen Memejan, efir aç, gitde Serjoň mneniýasyny diňle, şoň pikirini diňle. E, agam sen şu wagt oň mneniýasyny diňlemäge özüňi kiçilik bilýäň, näme bilýäň? Ýagdaýyna, ol eýýäm haramzada ol. Şun ýaly adamlaň derdini görmezlikden gelýän bolsa, O ol adam bile düşünişip bolmaýar. Ol adam Agam bile şu diňe ýaly kim düşünişip bolýar biler? seret agam seň düşünjäň boýunça Kim düşünişip biler ol adam bilen? Ol adam bile Gurbanguly düşünişip biler. Ana şoň ýanyna gitde Serjo sen öz mneniýaňy aýt şoňa. Şo seň bilen pikirdeş şo. Selam aleýkum Ýa sen türkmen diýjek dostlar. bolýan zadyň agam seň meňki dogry diýýäň başgalaňky ýalan diýýäňdä bir senem özüň Halkyňky neme dogry. düşünýän diňläp Meňki seň dogry özüňe däl. gowy Halkyňky agam şoň dogry. özüňe gowy öz sözlerini özünde ulanmagyň Ýok üçin men gowy. men Gurbanguly Selam ýa aleýkum ýene türkmen birine dostlar. geçirim edemok. Selam aleýkum türkmen dostlar. Waleýkim Selam essalam. aleýkum türkmen dostlar. Waleýkim essalam. Bir minut bir menem bir gepleýin-de sizler aýdasa her kim öz dünýesini aýtsyn diýip dogry emesmi mende biraz rusça gidedi biraz türkmençe gidedi biraz türkçe garyşady mende. Men bir sizlere sorak berýän şurada bar kança kişi bar Abdulla? 150 adam bar. Geçen sefer Nury bilen gepleşdik. Maňa Nury ne dedi bilemsen? Men 66-njy ýyl, indi menden büýüňiz bolsa men siz diýip gepleşem. Bizlerde Türkmenistanda Çarjoda şuny gepleşerler bilseňizler. Siz diýip, sizde näme bilim men. Men maňa aýtdy, ne üçin dedi sizler şu güne dopuskat etdiňizler dedi. Şu güne dedi, bizlere dedi, şu güne dopuskat etdiňizler dedi. Sizler dedi, büýük soýuzyň adamlary dedi. No, Men şu wagtda moment işim boldy, işim bilen çykdym. Men sizlere bir zat aýdym. Şu wagty hem hazir sizler näme üçin şu zady dopuskat edýoslar? Agzybirlik ýok, pravilno, Abdulla? Agzybirlik ýokmy? Ýok, pravilno? Agzybirlik ýok. O zamanam agzybirlik ýokdy. Hemmesi adamlar nime diýdi bilersen? 70 ýyl bize ruslara kul boldyk, indi otdelny bolamyz, indi ýagşy ýaşaýmyz dediler. Pažalsta, ruslar ýok indi. Hany agzybir nerde? Nerde agzybirligi? Nerde parahatlyk? Ýaşaýyşlaň parahatlyk? Kul bolduňyzla. Kul bolduk, ýalanmy? Haýsy döwletde ýaşaýyşla? Döwletdeki Özbegistan i to bizlerden ýagşy ýaşaýdy. Özbegistan. 8000 dollara bir dostum 8000 dollara jaý saldy, içini oňar 8000 dollar. Sen Türkmenistanda sal 8000 dollar, sen fundamentiň 8000 dollara ýetedi. Bitmeýärem. Kulasyň indi. Tamam, hemme zat boş ýerine. Naprimena, öýüňde naprimena gaz ýok, Ýa elektrik ýok, aldyň bir zatlar koýduň, elektrik geldi, dogrymy? Saňa kömegi degdi. Lenin köçeyi bar bizede. Lenin iň büyük köçe, köçe ulitsa Lenine. Aldy Niýazow nime değişdi? Nime değişdi Niýazow adyny ötürende? Nime değişdi? Hiç zat değişmedi ya. Değiş, eğer değişse men bara babasynyň, mamasynyň hepsiniň adyny goýup çykjak men şuny. E, napme, Türkmenistan razyma. Ulicalar değil. Pushkin, Pushkin, o Ýewropada bar. Pushkiniň adynda ulica Ýewropada bar. Lermontowyň ady. Aldydan alyp enesiniň. Kastandow diýen adam tanyýsizlermi sizler? Kastandow diýen adamy. Kastandowa köçe bar Tüzerde. Kastandowa. Kim biledi Çarjowda Kastandow köçeni? Aýalda Gurban enesiniň Nyýazow enesiniň adyna koýdy. A Kastandow him zawody kuran adam. Prof nime akademik himiçki nauk. Akademik Russiýa wagtynda Soýuzda akademikdi. Adyny koýdular. Aýalda ne değişdi? Değişdimi bu zatlar? Ene bizlerem şuňkde sileňkdek loh bolup ötdik. Ýigitler, meniň oglum 89-njy ýyl Moskwada okady, wuşuny okady. Okuň gutarsa indi bilseňizler, napme armiýa bol gidi gelmeseň iş ýokdy, dogry dälmi diplomyň bolsa ýa. Men woýenkomata bardym. Rossiýa kanaldan, Rossiýa kanaldan birinji orny alan student bolup Rossiýa kanaldan görkezdiler şu wagtlar. Woýenkomata bardym. Men aýtdym, bunda dedim sport otrýada koýaryn-da utulmysylar dedim. Ýok, bolmydy dedi. Aý, bolmasa bolmasy, goýardylar. Bardy hördeýem birinji mesden aldy. Şu armiýa neme nemeleň içinde, armiýalaň çastlaň içinde birinji mesden aldy. Ene ýitir oturan zatlary. Ene Türkmenistanyň ýitir oturan zady ene şu ýerde. Nirede bar sportda normal? Özbegistan çem özi Aziýada çempionatda birinji mesden aldy, dogrymy ýokmy Koreýada? Türkmenistan aldymy? Nä değişdiği boldy, ýigitler? Nä değişiği boldy? Sizler bir-biriňize agzybir boluňlar. Men-ä Hudaýa şükür bar rossiýskiý adammy. Meniň çagalarym hem ýanymda. Men prosto maňa žalko, meniň Türkmenistana gidesim gelýär, atamyň üstüne mazaryna gidesim gelýär. Öýüm bar meniň. Çarjowda, Aşgabatda öýüm bar. Men öýre gidip otdukady. Men gidip bilemen, gidip gelip oturmanam, no tolko bunyňky teg emes. Ne kak etot, kak w etot raz da poehal, srazu uehal, ne ohota tam, sigarety netu, eto dorogo, vsyo dorogo. Ne tak. Ýa poehal, poduh, otdahnu. Amyderýanyň suwy tek suw barmy? Türk ýer şarynda. Amyderýanyň suwy tek suw barmy? Maňa aýdyňla. Nimş etdiler? Nimş etdiler? Amyderýany kurutdylar. Kurutdylar Amyderýany. Balygy tek şirin balyk hiç ýerde hem ýok. Nimş etdiler? Ýok balyk. Beş sagat otursaň hem balyk tutmysan şu ýerde. Takže bizleri loh bildiler. Bizleri oýna Nyýazow diýseler. Nyýazow samy birinji haram tilki Nyýazow. Meniň atam zam ministr finansow ekonomiçeskiý nimede zam ministrdi ekonomik finansda. Ýedi. Beýninden öldi. Beýninden neme rak bolup öldi şu adam. Nyýazow ýedi. Türkmenistan nime üçin besplatny etdi gazy, suwy, elek nime üçin etdi? Потому şu halkdan pul alyp bilmejagini bildi o. Halta pul alyp bilmese zabastowka turar dediler şunuň üçin besplatny. Maňa gerek emes onuň tek besplatny zat. Abdulla ne gaz bar ne elektriçestvo Ýok ne 50 suw bar. dollar 50 dollar 50 dollar aýlyk 50 dollar aýlyk berip nädip suwdan gazdan tokdan suw aljak how. Saparmyradyň Maksat. döwründe-de 50 dollar aýlyk berilýärdi. Abdulla bir minut dursun bir minut bir minut. Maňa gerek emes. Maňa garaňlar, besplatny etdi dany, gaz energet gazy bitdi, energetika fir nimeler bitdi, obl energetika hemmesi bitdi, dogrymy ýok? Aý pul ýoga. Nirede pul bolsun? Maňa puluny bersin, men puluny berin, iş bersin maňa. Besplatny zat hiç mugt zat hiç hemde bereketi bolmydy. Ýalanmy? Ene şu ýerde hemme neçe adam oturan, 150 35 adam. Gyşda gaz ýok. Elektriçestvo normal ýok, dogry emas. Bir ýansa bir hepde ýanmady, ýa bir hepde ýansa 10 gün ýanmady. Ýalanmy? Nämäge gerek maňa? Lütçi menden puluny alsyn, hemme zady düzetsin. Nyýazow bilen narkotikany getiren Nyýazow, geroini getiren Nyýazow. Nime sosetleňiz narkoman bolup zatlaryňyzy ogurlamadylarmy? Ýa çagalaryny bırak bırak gitmedilermi, ölüp gitmedilermi kançasy? Nyýazow etdi şuny. Nyýazow iň birinji haram Nyýazow. Bokdan bok döridi. Bokuň soňy hem bok geledi. Spasibo Abdulla dawayte poka. Ene şu zady agzybir boluňlar. Agzybir bolmasaňyz hiç zat edip bilmezler. Bize tek bolaslar. Ägitler dem görüňler filmi. Bolmasa hem Padение Emirata diýen film bar. Kandy ýykdy. Ene şuny. Lenin Lenin bolmaýan bolsa bize Tamerlan, Gitleri salam aleyküm. öletdi gidetdi. Dawayte poka. Tamerlan, Tamerlan bir minut, bir minut. Tamerlan gitme. Tamerlan serediň. Meniň doganlarym bar Kazanda zatda. Bayka, Bayka Kazanda я тебя вообще не уважаю. Bayka, az bir dakika. Abdullah bir dakika kapat şunu. Abdu, Bayka, я тебя вообще не уважаю. Ты вообще противный человек, ты фашист. Все, men gepim saňa şu, ты фашист, все. Meýlim, daway. Sag bol. Ýok. Ýa ýok, rus rus Russiýa Her kim Ýok, Russiýa Orsýetde ýaşaýan seret, prosto ýaňy Alişer dogry diýdi. Häzir köp türkmenlere wiza alyp Russiýa gidip otyrlar, göni uruşa äkidip otyrlar. Şony aýt diýsem, bu gara aýdanok-da, gorkýa-da bilem. Bormy? Hakykatdan hem watandaşlar, şu wagt Orsýet gowy ýer däl. Rus hökümeti biziňki ýalak diktatorlyk. Wladimir Putin diktator. Prosta Orsýetiň nemesi üçin Orsýetiň Orsýet gowy diýip bara pasportyny alyp oturmaň. Gowlugyň üstünden ertme. Men size aýdaýyn. Urşa äkidýä, äkidýä. Urşa. Eý öňüne çykanyny alyp gidenok şolam eý Abdylla. Baky o wiza alyp barýanlaryny urşa alyp gitýä diýýäňiz-de öňüne çykanyny alyp gidenok-a şo. Liçny habarymyz bar-a şo taýda ýörenler bar. Azamçik, seret nähili etdirip otyrlar. Köçede ýöreýäň-a, saňa bar-a, ýa-da uruşdyrýarlar seni, ýa-da bir zat gepleşik geçirýärler, ýöne seni bar-a, seni bar-a pul berýärler on müň dollar, 5000 dollar, sen gitmeli bolýaň, sen gidersiň. Her hili ýagdaýda bolup ýören adamlary tanap ýörüs aňyrda Russiýada her hili temalardan nemeler gelýär habarlar gelýär ýöne edil şu wiza alyp barýany uruşa alyp git dur diýýäňle bilýäňmi olar ýaly zat Azamçik ýok. Azamçik ty molodec вот сейчас это neme Abdulla men Moskovskiý oblast gorod Himkide ýaşaýman. Meniň biznesim bar bu ýerde. No конечно liçno meniň biznesim mende bar sponsorym bar men ol bilen bile işleýän. Oýam dostum meniň. Özi Türkmenistanda doguldy. Türkmenistanda ýaşady bile dosty beçelemizden dosty. Bayka, ты не обманывай. Это ты с Украиной не путай. России нету такие. Есть же такой. Есть желание есть, можешь поехать. Желания нету, тебя никто не забирает заставляет. Это не Украина тебя, понял? Abdulla, men şu ýerde ýaşa, meniň oglum şu ýerde işläp ýörýär. Oglum, hiç kim gelip sen uruşa git diýen adam ýok. Даже российский гражданам aýdylmaýdy. Это не правда. Men göz, ha, например, Wýetnamda nime bolsa bilesenmi sen Onda Abdulla? Afrika, dur diňle, onda Dur Afrikada Baky näme üçin Baky dur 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 Baky indi meň aýtjak temama geldi ine häzir Temirlan. Şu aýtyp geç agam. Wýetnamda nime bolup oturan bilmeýsizler dogry emesmi? Tak şo ne nada sizler Rossiýa geliňler. Men özüm striçet edemen. Men striçet edemen sizlere. Görkezem eger şuňa bolsa men na koleni duraman sizleň öňüňizde. Boldumy? Rossiýada söz azatlyk barmy dost? Dawayte Ha? ostavim это. Tamerlan. Söz Bar. azatlyk ýok Rossiýada. Sen maňa Ey bara faşist, bärde zaliwat faşist, etme. Sen faşist, türkmenleri öldürýän sen faşist, haram ruslara satylan. Ýok. faşist. Aý borly. Baýram aga ony ýa zat diýme. Haýyş. Men bara şuny bara taparyn men şuny bara Maksat Baýranowiç bilen Ýok, ýok, dosty ýok. şolar ikisi. Hey Maksat Baranç men tanam ötüm men düşdüňmi? Men geremez unaky adamlar bilen söz Ony ýa etmek. zat diýme. Men Serediň korkutma soňa. watandaşlar. Indi Baýka seň pikiriň aga biri gabat gelmese gör derrew haram bolaýalaýo. Ýok, ýok. Agamjan, aý seret aýda aýdyp bilenok agamjan birnäçe türkmenler öldi Ýo bilýäňmi näme diýip oturan ruslara. öz gulagyň bir eşitýämi o haram diýip otyrsyň a rus haram diýip otyrsyň A a maňa özi. diýdi ýa başda maňa başda diýdi aýdyberdi ýa. Ýalan diýdimmi? Ýalan diýdim. Men Ukraina para gönder otum. Men men Ukraina pul gönder otum. Men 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 gönderjek. futbolka berdiler diýip aýdan sen emezmi? Oglanlar. Men men gönderjek pul men sizi Bolýa-la. öldürýän sizi rus haramlary satylanlary. Olar ýaly fanat Öldürýän men bolma sizi. o hiç Diýme, kimem haýyş. müsaade edenok. Diýme. Men Olar ýaly radikal fanat bolmaň o hiç tarapyňam. Men Ne radikal ruslaryň fanat. Men ne Gökdepeniň adamy. Ukrainanyň ne Men Jüneýit Russiýanyň ne Jüneýit hanyň Amerikanyň. men Jüneýit hanyň nesli. Jüneýit han. Men Jüneýit Sen hanyň sen nesli. Sen sen öwrenji sen sen. Jüneýit Sana hanyň nesli bolsaň Baýka, Jüneýit hanyň nesli bolsaň olar ýaly fanat bolýan bolsaň öz türkmenligiňe wallahi onda. Men öz türkmenlere. Men Sen türkmenligiň garşyňa alyp bir kakoýta ýurt üçin şu wagt Jüneýit Kakoýta hanyň däl o. Jüneýit hanyň nesilleri beýdip biri-birine duşman bolanok Borly kakoýta daway ýurt. adamlary eşideli Nuruz. Men seň pikiri bilýän. Adamlary eşideli. Ýok gaýrat et onda birazjyk sylag hormatly bol. Diňleýäňizmi? Aýdyber Fedýa. Türkmenistanyň gepi gitýämi burda ýa Russiýamy? Şoda. Dogry aýdýaň. Dogry aýdýaň. Russiýa garyşmaň-ow. Indi Russiýa Russiýa başga gowy zat, ýer däl biziň umuman Türkmenistanyň diýjek gürrüňi bolýanym gitýär o burda. diýen bir gowy ýer däl Russiýa. Russiýadan näçe sany aktiwist gitdi biziň tanaýan oglanlarymyz. Dogrudyr Russiýa bu. öz eli bilen berip Dogry. goýberdi biziň aktiwistlerimizi. Şonuň üçin Aýtdyň geçdiň tamam boldy başga tema geçelim. umuman Temirlan bilen gepleşäýin-de bir mut Ýabdylla ýaly bir aýdyber. ýaşululaň ýaşulularyň arasyndan näme-de bolsa bir ýaşulularyň wekili diýsegem bolýas-da indi. Köpimiz ýaş kyrkyň aşagyndaky oglanlar-da indi. Temirlan aga salowmalikim hoş geldiňiz agam. Aleýkum salam Nury nasylsyň iýmisiň ýagşymysyň janyň sagmy. Ýagşy hudaýa şükür özüňiz gowumy ýagşymy. Eý bolada sasa. Men saňa öňňin aýtdym a. Aha indi şu mesele boýunça serediň biziň gowy başda başda şol garaşsyzlyk alan ýylymyz Türkmenbaşy birazajyk halky aldapdyr da indi biz gowy üç açar berjek Ine, açaryň, maşynyň açary, jaýyň açary, ýok, seýfiň açary diýip, adamlary özüne bakdyryp, biziň tür halkymyzam birazjyk sada bolan-da, soň, aý, gele indi bir garaşsyzlyk boldy, kemçiliklerinem görmäli, birazjyk wagt bereli diýlen düşünje bilen belki hereket etdiler-de. Şo wagt. Şeýdip birazjyk ýüpüň yzyny sypdyrdylar, ýöne soňabaka özüni gollamaýanyny kösedi, gollaýanyna maşyn, jaý, wezipe paýlap ugratdy, şeýdibem halky aldady. Dogrymy agam şo bolan siziň döwrüňizde bolan zatlarmy şu? Boldy Nury toka ýöne bara artistlere berdi ony prostoý halka beren ýok ony Nury artistlere berdi. Hawa özüni gollaýançylara özüne Neme edýänlere, daýhana däl-de, neme, küştdepene berdi. Ýerdepene däl-de. Hawa. Aý, esasanam aýdym, aýdymçylaryň köpüsine 5000 dollardan pul paýlandy. Menem çaga-da bolsam ýadyma düşýär. Bir ýerik barsa. On müň dollar ber, on müň dollar Hawa, beräpdi. 5000, on müň paýlady ýördi. Ýöne şu diktaturaň fundamentinem Türkmenbaşy gurdy netijede dogry dälmi? Oňam dowamyny şu wagt getdirip otyr. Nury, ýaňy adamlar indi diňlän şeýdip bolsaň ýaňy aýdyp geçdim men şuny Nury ýaňy aýdyp geçdim men şuny. Bokdan bok döridi, boky iýseň bok bolady. Etdiler. Indi käbir adamlar häzirem Türkmenbaşynyň suratyny goýup, gynanç bildirip, hawa, şonuň ölen ýyl ýyl dönümi bolsun, ýene bolsun, Şoňa gynanç bildirip, aşagyna ýatan ýeriň ýagty bolsun, şeýle-şeýle diýýärler-dä, indi öleniň yzyndanam ýagşy doga okamak musulmançylykda däp-dä, ýöne şol adam ýaşan bolsady, ine saňa sorag, ýaşan bolsady, şu wagtky Gurbangulydanam beter bolup giderdimi, nähilek bolardy seň pikiriňçe agam? Ýagny biz şu wagt Türkmenbaşy indi oýundan çykdy-da ölmek bilen. Netijede bu zatlar Gurbanguly eden ýaly bolup görünýär, ýöne şo ýaşan bolsady-da, ölmedik bolan bolsady, häzir ýurdumyz nähili derejä gelerdi? Nury, şu meselem Nyýazowyň döwründe hem adam adamlar rahat ýaşamady. Ene naprimýer aýtdylar ýaňy daýhançylyk bardy, pagta ekdik dogry emesmi? Ýöne pagtany eken arendator puly bardy onuň, prostoý teren adamdy, serano bednydy. Потому что men obalara baratdym, meni garyndaşlarym obalarda ýaşaýdy, men baratdym, men göretdim. Äýni dowam bolatdy Nury. Äýni. Näme üçin? Meselem, prosto primer getirýin, Täjigistan prezidentini al geliň. Täjigistanda näme tylla azmy, altyn azmy? Iň, naprimýer, SSR-iň döwründe iň tyllanyň köp ýeri, alýuminiň ýeri şujeý. Dogry emesmi Täjigistan? Ýagşy ýaşadylarmy? Ýok. Ýok. Ýagşy ýa ýok. Dowam bolatdy. Irki döwürden gelenleriň durmuşyna seredäý diýýäňmi? Ine, Täjigistan şo wagtky oturan prezident Halky nägile. Nursoltan Nazarbaýewdanam nägiledi, näme-de bolsa iki ýyl öň aýyrdylar ony. Tamam. Nury, men saňa bir wopros berjek men. Sen naprimýer al kim kim tu Özbegistan prezidenti ýadymdan çyk Karimow. Dogrymy? Islam Karimow. Puly nerden aldy kyz 2 milliard dollary nerden aldy? Dogrymy? Döwletden aldy, halkdan aldy, adamdan aldy. Nime al geliň Täjigistanykini al geliň. Taži Nazarbaýew kyzlary, çagalary, öý, kardaşy o kadar para bar eken, neçe milliard dollar nerden aldy? Meniň atam prezident bolsa, menem şunuň birisi bolaman, Nury. Indi meniň gysgaça berjek jogabym, Türkmenbaşy ýaşan bolsady, Gurbangulydanam beter bolup giderdi. Men seni şuny aýdyp otyrman. Çünki, sebäbini aýdaýyn, çünki ömrüniň soňky döwürlerini ýadyňyza salyň hany. Diňe ine men okuwçy bolamsoň gaty gowy ýadyma düşýär, ýylda bir sapar öýüňe gideňde Aşgabatda gonup taksa münýärdik. Aşgabatdan Mara barýançak taksistler soraýardyk-da, sanaýarlar, on iki, on üç ýerde post bardy. Durup, pasport görkezip, şeýdip geçýärdik. Ýadyňyza salyň hany şony. Onuň şol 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 2000-nji ýyllarda şol. Indi 2024-de indi kim bilýär nämeler ederdi o. Farap al gidin Farap Farap al gidin. Hmm. Amydereden geçdiň Farap düýe geçirmitdilere, dogrymy? O granisalara gidibem bolanokdy ine Gurş Guşgy, hawa Farap, onuň. Tabii ki. Soň meselem men köp zady gördüm. Men sana aýdyn, öňünem aýtdym sana. Men köp zady gördüm men. No toka men azmadym Nury. Men azmadym. Men at, atam azmaya koýmady kakam. Indi siziň dilde men dilim karyşady. Nury men ne üçin desem öyle böyle neme dilim karyşady. Azmaya kakam koý at, meniň kakam kommunistdi. Bilemsen? Hiç lişni zat almytdy. Lişni lişni zat almytdy. O yüzden men hem şunu tek bize indi uvajeniyemiz şunu diýdi. Kakaň uvajenini beresene doğramazmy diyor. Boýum kana kim bolsun, narkoman bolsun, ogry bolsun, uvajenini beresen. Kim bolsa ya. Ben şunun için kakam koymitdi. Ben azmitdi. Ben dostlarım var azıp ne yapayım? Ben dostum vardı. Cora mesela geçen sefer aytdım ministr Silk Hazresi'nin nime vardı? Cora Babakulic oğlu vardı. Народ избрал в любой стране. И вот есть Канада. Канада тоже.